Nerede olsan ama yüzünde oturup çay kap, zayak çıkar kaydarın. Esselamu aleyküm merhaban TikTok seyirciler. Şimdi buna ne diyeceğim? Gözüm mugamban ödü yana edip eşleyen o kalacak bolyam onu disatıp bunu disatıp men kime disatyan olsam da hemmeden haberi var. Hemmeden haberleşip ediyen birinci bilene. Onun sen yankı diyen adın ma çürük kelle neme Kur'an'ın oldu piyimlen parta yigdin oldum kelbilen kelte diye. İlk bilen dinle ikinciyi dinle men sana aytıp bereyim. Onun sen menimle yankı oturacak yüzüm döneme çarşan eyden iple Timonin geçen ak menimle görüşmek için de oşura durmalı. Oğlum sana yetenek, bülümra yetenek sana la favol gözüm mugamban ödüyalar edip çıkman ne olur. Şu günler men düşmandan köpelýärmi, göwnüme indi bu kel çüýren kele näme gerek inamuňa? Bu gaýdan çykarýan wakalary ýalanlyp. Saçyna ak giyip, kellesine aň giyirmedik, bir aýagy bärdi, bir aýagy gördü. Sana bara biri maslahat beripdir, ne oňa diýsatsaň, karoçum galýan senem tanalýan gat dip, o kära saýlatsyň profiline girip görüňşiň. Degmedik adamy ýok oňa. Diňe şular ýaly video çykarypdyra bul. Vay sen özüňe kimdir näýtýäň, nämedir näýtýäň ile bilip, sen özüň kim ol, garry? Bir aýaň bärdi, bir aýaň gördü, haçan öljüň belli däl. Ýöne dowam ediber, galarsyň indi bir 3000 patbeşiga barypsyň, tanadarsyň. Ýöne diňle meni. Men çykarýan wakalamma, men özüm kellem bilen jogap berýän her kim ýadan liçkasy mende durandyr. Her kimiň öz durmuşy, her kimiň öz wakasy meniň liçkamda dur. Hemmesinde şeýle ýazylanlar. O zatlara men jogap berýän, sen näme gatar kaýyn oturşaň üçin. Ýöne kim sana maslahat berenem bolsa, oňa diýsatsaň sen gowgalýan dip, o maslahat beripdirler, dowam ediber. Galarsyň bir gün. Ýöne diňle, ýene bir gerek şu gyzyň wakalary ýalan, diňe ýalan zatlar çykarýar dip ýene bir gerek men taraplayıp gurulasaň, Huda kestin nirde bolsaň am ýüzüňde oturup baryp çaýkap zaýala gaýdaryn düşündiň däme? Nirden çykan zaday bul? Bir aýagy bärdi, bir aýagy gördü, ine şu kel, çüýren kel, men wakalama ýalan diýen bolupdyr. Goýup. Kelmeýt. Nirde bolsaň amara ýüzüňde oturup çaýkap zaýap çykar gaýdaryn düşündiňmi? Men wakalamyň ýalanlygy, çynlygy taňa galmandyr, men o zatlar üçin kellem bilen jogap berip otyrno. Owa era bar, ne körüňma diýsene. Era bar gönülmedim de, motor maşynysyn. Haydi oğlum! Esselamu aleyküm merhaban TikTok seyirciler. Tikkim hova kakana kaksyny diýen ýagyna diýip urapdyr bolýan. Owa baryp gönülmedim näme men baranmadım diýjek bolýar-da bolýan. Şükret intega motory mindiripdir seni. Eşege mindirem moda näme çykdy gonjugum. Allah janyny sag başyňyzdyk bolsun kiňiniň. Şolara gülük sahnalar çykartyra ora tikkim bir de mowa olanlar görüp begeni ýatsa sag bolun ömrüňiz bolsun kiňiniň. Ay, banya yirdik. Banya yirmek bolgoňadyk. Tuvalete girdik. Yönü bu marka yoga ken. Tuvaletten çıktım. Kalmadı. Ayalım talağımı almadan başka bir yerle nikahlaşıptır. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bizim bir takipçi olanlarımızdan bir yerine şeyli zatlar geldi. Aydasmam gelen ok bu gurrunları. Olan şeyle diye. Ben niye ayalım bilen niye 3 yıl söyüştüm diye. Toy edvarlık diye. Öyle özüm yoksuzlukta yaşanım üçün niye bir ulu toy edip bilmedim diye, kiçirak toy ettim diye. Kızıl sızılam hiç bir dakıp bilmedim diye, doğrusunu aysam diye, yekece kızıl dakıptım diye. Menem ona gıynanma son kızıl fızıl alt veren lipsular yalak diysem diye. Bana kızıl hiç gerek gel. Bana sen olsan olya lipsular yalak deyip diye. Bir yerimiz katı kovuyoryadık bir şey diye.
Biz diye hojalykda diye köpçülik bolanymyz üçin diye men göçmeli boldum diye soňundan agyr berge girip diye yer aldım diye yer alyp diye jaý salmana başladym diye özüme 2 sança çağan bolan üçin diye men özümde de bir ulokan pul bolmasaň diye aýalyma işe salyp kaptallar kömekçi bolsun diýip onam işe salypdym diye. İşe saldım diye bir näçe wagtlap işlet diye bir telefon aljak diýip ulokan telefonlardan bir telefon alyp berdik diye telefon aldy diye. Soň diye bu aýalym diye gün-günden bir geyinşini radyny ütkep başlat diye bir çağlara garaýşy, bize garaýşy bir hili sowuk sala bolup garap başlat diye. Bizden sowgat diye de çağlardanam diye mendenem diye bir hili sowgat diye. Men o diýjek bolýany aýal maşgala çağatyndan geçip bir erkek üçin gidip bilermi? Ve bu aýal soňra meni işden giýjek alyp başlapdyr. Gelmeli wagtyndan giýiş gelýär diye, ay onu mesai bar diýip diye, ýene bar diýip diye, soň diye akşamam işlemeli diye, näçe wagtlap diye işden giýiş işleýär gelmet diye, mesai bar diýip. Soň diye günlerde bir gün diye men işdedim bolyn ýerden diye daňdan diye maňa jaň etdi. Men goşum alýan gidýän, men bu garyp dünýede ýaşajak gel, ýoksullukda ýaşap ýadadym. Çağlamam goýup gitýän diýip şular ýalak diye. Bunu buňa aýtmagyň sebäbi bu inniki adamlara da bir görelle bolsun, sapak bolsun diýip şu maksat bilen aýtdym diye. Beýler öz çağajyňyzy goýup başga bir ýere gidip bilersiňiz maýsy. Neşeýle neme wada bilýäňmi? Gyýdlar aýal maşgalany işe salýan bolyn derrew %100 ütgeýe aýal maşgala. Men indi saňa hiç hil ýagdaýda ihtiýajym ýok diýýärler. Men öz aýagym üstünde özüm durup bilýän diýip şular ýaly düşünýärler gyýdlar, aýallar. O erkek adam bolsa gapdandan kömek etsen bir produktamyzy ýapsa adam diýip şular ýalak diýip şu maksat bilen işe salýarlar. Aýal maşgalalar bolsa başga niýet bilen, başga düşünjeler bilen niýetler ütgeýär. Bu hemme aýallara deýişler, elbetde özü bilýändirler her kim bular ýaly ýagdaýlaryny. Çağajyklaryny taşlap gidip bolmaz. Bir erkek diýip onlarda. Janyňyz sag bolsun. Birinciden dinle meni. Men sen ýaly ýaşasyn ýylyň är dip aňaryp oturamak. İkinciden men sen ýaly öýde çüýrap oturamak men özüme seredýän adam. Üçüncüden näme sen ýaşasyn ýylyň är dip ýygyryp oturýançaň lifçik geýmeli. Utanjam bolsa aýtjak şular ýaly näme oýnaşyň saňa lifçik zat getirip berenokmy ýa? Ýaşasyn ýylyň är, ýaş taýynjak är zat dip ýygyryp aňaryp oturmana bilipsiň. Nämeňi gurlaýan ýene? Ýa men şu wagtda çenni şolar ýar zat men agdymdan gaçdymy? Ha? Ya men näme diýäň sen özüňe seret näme diýipsiň? Sen ýedar kaňy tanaýan diýipsiň. Sen men ýedar kaňy tanaňda o zatlar gurläbem bilmezdiň sen. Ilki sen öz götüňe seret. Men götüm serediligi götüm arasy. Maňa patbeşik gerekken, saňa gerek patbeşik. Menki öňem bolýa ýetip maňa. Galmak gerekken sen ýöne öllüň galjak bolup ýaşasyň ýylyň äri. Ýaşasyn ýylyň nämesi? Taýynjak är, ýylyň äri süýçi bolýar, eýle beýle dip sen gyzlara agdyryp ýördiň, näme gurlaýan ýene de maňa. Sen ilki öz sapatyňa seret düşündiň dämi? Oňa maňa özüň hödürläp eýdip beýdip men videoda näme diýildi bilýärmi? Erkek ýaly görýärdim men şula ýalydydım. Awraýmy düşürýänem özüň, awraý gallyrýanem özüň. Diliňe seret ilki düşündiň dämi? Ondan mene bir zat, diýişime seret näme eýle beýle diýipsiň, maňa sen ýaly oýnaşlar seredenak. Men sen ýaly oýnaşlaryň puluna ýaşamaýan, men ejem kakamy puluna ýaşaýan düşündiň dämi? Ilki öwrüňe jogap ber.